Ayrim bölüngen raylarni işletkimiz kelmegen bolsa we ýa-ki birli raýon kılıp işletedigan niýetimiz bolap gapkalsa ýana gaýtadan şu diski başguruş raýonuga kirip, bu ýerden şu başdaki ana diskini tanlap turup, ýani bölüş kısmyga kirimiz. Bölüş kısmydan bunu tanlap kirip, baýa men bölgen şu 10-njy raýonyny tanlap turup, iliş belgisini besip atymyz. Bu belgini baskandan keyin tamam diýen knopkany basymyz. Bölüş knopkasına basdyk. Dewam kılıp atydy. Bölgen raýonymyzyň hazır jüýüp boldy. Jüýüp bolgandan keyin tamamyna basdyk. Garasak hazır baýa bölgen ýaňa bir diske ýokap ketdi. Hazır 250 GB ýaneslige kep kaldy.